Minki katıp bırlan ya. Yok minki. Şeýle mi? Häzir göräýäris. Oho! Näme üçin durdun tikenjik? Bularyň gowdugyny özlerem süýjüjedir. Dursana, näme çek bolýan? Dadyp görjek. Nämeň datmasy? Bularyň tek bişmele. Ay ho! Bularyň bişmekemi galmandyra. Meni diýişip durlara, göreňokmy? Yekejesini. Yok. Tikenjik bolýala. Yok diýdim mi? Yok. Ay borda. Kış. Degmäň ilçeleri. Barın, gidin. Tüveleme. Üljeler kimsiz bişipdir. Doğurdanım. Ece, kaka, näme diýäňiz? Olar heniz bişmele. Bular eýýän bişen ahyryň. Näme dellisene? Üljeleri ýygyp mürüppe gaýnadary. Näli görýän ejesi? Yok, degmäň ilçeleri. Heniz il. Özüm aýdaryn ýygmaly wagtyny. Görda oğlum. Soňgy solaýmasyn. Uf, kış. Barın sizem aňar tutşun. Tikenjik. Ay tikenjik. Gel top oýnaly. Göreňokmy? Men üljeleri garap durna. Sägelini sermeseň, dudagyny etjeklermini. Garamasam bolmaýa. Şeýlemi? Ýogsa da nimemi? Yok, heniz bişenok. Aýdyrlaýyňam. Yer bolýa. Tikenjik. Ertirliňi sowatma oglum. Bar ya nece? Kış. Uçun barın. Uçun. Degmäň üljeleri. Gördüňmi oğlum? Miwäni ýetişen wadyna ýygmasaň, niçik bolýan eken? Gaýnanma. Ýöne öz wagtyna ýygyp, dostluň, ýakynlyň bilen paýlaşan bolsaň, has gowy bolardy. Dogry aýtýaňyz. Men bolsa üljeleri hemmelerden gysganyp, iň soňunda da kuşlara şam etdim. Hatta özüm hem dadyp ýetişmedim. Gynanma. Gowsy bize gideli. Bagymyzda erik bişipdir. Ýür, bileje ýygaly. Çynyňmy? Gara çynym. Hey canelek! Bulur aşar miveler, uşun atyarın ayı, götürürler şehtini, olur bak